solaşasyň elli dilber näzine, sataşasyň elli söýen gyýdyňa, biýigtiyar düşdüň gitdiň ýygyna ýatlamadan gelen 18 ýaşyň. Göz astyndan ogryn bakmalar, wada berýär, wagty bilen çykmaýa, agşam aýşyny şöwür çekmeler bar wagtyny alan 18 ýaşyň. Ehli ahmar armanlarymy alardım. Inni näme etjegimi bilerdim. Şu diläniňe bitse yatyp dilerdim ýekegedek dolan 18 ýaşym. Diýdi şahir. Gura hyýal haýsyň. Ýyllar gulaguma çakdy çawuşyn. Şindiki ýaşlardan ýalmyr haýşym. Gadryny bilen 18 ýaşym.